Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaz. Baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow, Qazaqstan Respublikasynyň ilkinji prezidenti, Ýelbasy, Türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň hormatly başlygy, Nursultan Nazarbayewiň çakyly boýunça sany ulgam arkaly Türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň resmi däl maksadyna hormatly mihman hökmünde gatnaşdy. Türkiye dilli devletlerin hizmetdaşlyk geňeşiniň sanly marhaly geçirilen maslahatynyň gün tertibine, umumy abadançylygyň hem de durnuklar üçin beýikliklerine laýyk gelýän köpürli döwletary hizmetdaşlygyny giňeltmegiň we puwturandyrmagyň meselleri girdildi. Forumyň barşyna hormatly prezidentimiz çykyş etmek bilen şeýle diýdi. Siň ala hazretiniz Türkiye dilli ýurtlaryň hormatly döwlet başlanmary. İlkinji nowatda men Türkmenistanyň hoşnetli hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny esirme uğruna edýän tagallalaryňyz we halkara giňişligine hususan Birleşik Milletler Guramasynyň çäklerini bizim ýurtumyzda berýän gollaňyz şeýleme Türkmenistanyň oýlanşykly hem içeri siýasaty esasanýan parahatçylykly daşar siýasat ýörelgelerini durmuşa geçirilmegine iýdigdeli berýän ýardamy üçin siň aklyňyza hem tüýsürekler minnetdarlyk bildirýär. Bir ýagdaý biziň milli häsiýetlerimize mahsus bolup dua dogany özleri gollaw we raýatlyk ýörelgelerine esaslanýar. Men şu hem ýakymly pursatdan peýdalanyp ol hem sarpy bolan bir halkara maslahatyny hormatly mihman hökmüne çağırmak üçin onun alhyzreti Qazaqstan Respublikasynyň ilkinji prezidenti Ýelbasy Türki dilli döwletler hyzmatdaşlyk geňeşiniň hormatly başlygy Jenap Nursultan Abişowicz Nazarbayewa aýratyn minnetdarlyk bildirýär. Şeýlem Türki dilli döwletleriň arasyndaky dostana gatnaşyklaryň biri amatly hyzmatdaşlyk hasy ösürmegine maksat edilýän şuňky ýokary derejeli duşuň netijeli geçirme wagtda döwletler hem amatly şertler üçin öz hem hoşgallygyny bildirýär. Hormatly döwlet başdanlary. Şuňky ýokary derejeli duşuk bizim ýurtlaryň arasyndaky gatnaşyklaryň bir has bilen tepkitler hem çykarylmagyna uly ähmiýetli eýe bolup durýar. Onuň gün tertibine Türki dilli döwletiniň sağlaşykly hereketleriniň we toplumyň işleriniň oğurlanyny kesitlemäge gönükdiren iri mowluklar girildi. Hususan masadyň dowamında egerki döwrüň we uzak möhletde gelýän derewaý soralar arar maslahatlaşýar. Yani şol bir wagtda bir näçe möhüm guramaçylyk hem soralaryny seredilýär. Men duşuň netijesinde kabul ediljek çözütler ähli hem taraplar üçin beýiklikli boljakdygyny anlanýar. Ma'lum bolýary Türkmenistan halkara siýasatynyň gün tertibine girýän hem derwaý soralar boýunça möhüm başlanýşlary öňe sürdi. Bir başlanýşlar hususan ähli howpsuzlygyň gazanylmagy, energiýa howpsuzlygynyň üçin edilmegi, ulaq hem puwlanyň ösürmegi, daşky guruşagyň goranmagy, suwda aqsady gatnaşyklaryň güýçlendirmegi ýaly soralar hem beýleki oğullar hem öz üçin alýar. Bizim döwletimiz dünýä derejesindäki bir teklipleri iş ýüzüne amala hem aşyna ören çynlyky çemeleşýär. Şonuň üçin şu geçirilen ýokary derejedäki duşukda men halkara ähmiýetli käwr hem soralar uly hormat bilen siziň ünsüňizi çekmek isleýär. Ýagny birinciden ähli energiýa howpsuzlygyny üçin edilmegi döwletimiň hem gaýry bolmasy işleriň hem biri bolup durýar. Türkmenistan dünýäniň energiýa terişleriniň deň hukukly we adalatly peýdalanyň zerurdy barada hem düşünjeden ol almak bilen bir terişleriniň dünýä baglaryny iýerilmegini degişen taraplaryň ähliniň beýikliklerini gözüňde tutýan aktualem durnuk ulgam hem dürdülme urunna çykyş edýär.
Şundan bağlıkta bizim yurdumuz halkara guramanyň şäherlerini esasan hem Birleşik Milletler guramanyň derejesinde bütün dünya energiýa howpsuzlygy boýunça gepleşikliň ýoly goýunmagyny teklip etdi. Bu urda işlenip düzülen degişli kararnamalar guramanyň baş assambleýa tarapyndan hem giň gollap tapdy. Bir ahlymyň energiýa howpsuzlygy kullanmagyň döredilmegine gyzyklanma bildirýän ýurtlar bu işem gatnaşmaga çağırýar. Türkmenistan bu urdaky tawallalaryny bundan beýlekde dowam etdirmegi meýilleşdirýär. Şol sebäpli bizim ýurdumyz newtga teýişdirýän we elektrik energiýasyny dünýä bazaryna çykarmak urunda netijeli halkara hyzmatdaşlygyny alyp barar. Munyň bolsa ähli yurtlar şu sany türki dilli döwletler üçin ören peýdalym boljokdygyny ananýar. İkinciden ulaq we ma'ragatnaşyk pudugy hem häzirki döwürde bir mühim ähmiýetli ykdysady oglaryň hatarynda durýar. Bizim döwletlerimiz bu urlarda ýokary netije berýän bilelikdäki işler amallaşdyrmak üçin ören ulem mümkinçilikleri eýeder. Türkmenistan özünün döwre bar, ulaq aratnaşyk ulamyny ösülmegi hem de sebäpden halkara ulaq ustaşy geçirilgelerini döredilmegi üçin zerur hem işleri durmuşy geçirdi. Biz hem bir çärelerde halkara hem bileşiň tagallalaryny birleşdirmek hem peýdali boljokdygyny ananýar. Bundan da Türkmenistanyň başlangyjy we şu duşa gatnaşan ýurtlaryň gollama bilen Birleşik Milletler guramanyň baş assambleýasy ulaglaryň ähli görnüşlerini ösürmek barada 3 sany kararnama kabul etdi. Asylly maksatlary gonukdyran bu halkara resminamalaryny iş ýoluna amallaşdyrmak maksady bilen häzirki wagt ählimimi ulag ustaşy geçirgelerini döretmek boýunça ören köp işler durmuşy geçirdiler. Men hem bir doganlyk türki dilli döwletleriniň mundan beýlekde halkara ulag öpçünçilik ulgamlaryny ösürmegi maksat edilýän bilelikdäki hem hereketleri işçen hem gatnaşyklyklaryny ananýar. Üçüncüden Türkmenistanyň halkara işleriň hem ileri tutulan oglaryň bir hem ekologiýany hem daşky gurşagy goramakdyr. Bir häzirki döwürde jemgyýetiň hem durmuşyň derewayt soraglaryň biri bolup durýar. Amerikada Aziya Sewitbarda aýdylanda ilkinji nowat Aral deňiziň çylsyrymly ýagdaý hem ünfi çekýär. Bu ekologik wöküm Aral ýaka Sewitinde hem beýleki döwletlerde ýaşaýan halklaryň hem durmuşyna saglyk ýagdaýyna gönden hem göni täsir edýär. Hem şu sebäpli agzalan kelekçilik we onuň oňaýsy täsirlerini aradan aýyrmak hem gaýa bolmasy häsiýetli ýerdir. Türkmenistan ekologiýanyň daşy gurşagyň gorulma wagtda tagallalaryny ähli derejede işçiň hem görnüşde alyp barýar. Bizim ýurdumyz Birleşik Milletler guramasy bilen Araly halat etmek boýunça halkara gandanyň arasyndaky hyzmatdaşlyk etmek hakynda baş assambleýanyň kararnamasyny awtor hem bolup çykyş etdi. Şeýlem Aral deňiz sewitiniň ýurtlary üçin Birleşik Milletler guramasynyň ýürüýte maksatnamasyny işläp hem düzmek barada hem başlangyjy öňe sürdi. Häzirki wagtda Türkmenistan bu urda dünýä bileşigi ilkinji nowatda Birleşik Milletler guramasy bilen asnaşykda hem hyzmatdaşlygy alyp barýar. Men bu zerur hem işlerin bizim ýurtlarymyň arasyndaky hem hyzmatdaşlygy has hem ösürmäge we giňertmäge ýardam berjekdigini ananýar. Hem de ähli taraplara agzalan resmanamyň hem işlerine hem amala aşyrmagyň işçiň hem gatnaşmaga da çağırýar. Şondan bagda ýokurda agzalan 3 ugru we halkara hyzmatdaşyň beýleki möhüm oglar boýunça anyp barýan işleriň maksady türki dilli döwletleriň arasyndaky hem gatnaşyklary ösürmäge gönükdi bilen
resmi namları öz hem beýan hem tapçakdygyny bir ananýar. Hormatly döwlet başdanlary. Bizim ýurtlarymyzyň arasyndaky dost gatnaşyklaryna medeniýetde alma we bilime uly orun değişdiler. Bu arada hemişem belli geçer. Ebevi umumi meden ruhi mirasymyz we gymmatlyklaryny döwletlerimiz arasyndaky gatnaşyklaryň hem pogtolanmagy we giňildirmegi üçin hem bir esas bolup kalmady diýär. Şundan bagda biz Türkiye halklarının medeniyet ve sunat oyuncu halkara kurulmak olan Türk soyun şäherlerini amala aşyrylan birlikdäki maksatnamaların ve taslamaların giňildirmegi maksady laýyk hasaplaýar. Hem şunun netijesinde meşhur şahyrlarymyzyň we ýazgylarymyzyň tanymal medeniyet ve sunat işgärlerimizin eserlerinin hem dünya derejesinde tanıştırılmagy ve yaradılmak için hem değişli işten geçirilmelerini teklif edýär. Häzirki wagtda biz 2024 ýylyna meşhur Türkmen Nusow şahyry Maktumly Pragaň 300 ýylyny bellemek boýunça taýýarlyk işlerine başlady. Bu halkara hyzmatdaşlygyny hususany türk dilli ýurtlar bilen bilelikdäki işden hem durmuşy geçirilmelerini ol üns berýär. Hem şol wagtda men ýurtlarymyň medeniýet ulgamyny anyp barýan hem hyzmatdaşlygyny has hem işçileşdirmek zerurdan hem bir ananýar. Hormatly döwlet başlygy, men ýene bir dirwaýat mesele hem siziň öňüňizde çekmek isleýär. Ma'lum bolşýaly häzirki wagtda bütün dünýä öýrenler çynlyky synagy başdan geçirýär. Bir ýyldan orakna wagt bertäze görnüşi koronavirus pandemiýasy ähli ýurtlara uly howp bolup awanýar. Bu howply ýagda hem ýen geçmek üçin dünýä jemgyýetçiligiň bilelikdäki uly hem taalla etmek zerur bolupdyr. Türkmenistan ilkinjilen gataryna COVID-19 howpunyň öz çäklerini aralaşmagynyň öňüne almak goýunça toplumyň çäreleri geçirdi. Hem şol bir wagtda bizim ýolumyz bir ýokunjyň hem ýaýramynyň garşy görüşmek goýunça bilelikdäki öýlere alalaşykdan çözütlerin taýýarlanmagyna gönükdilen halkara başlanmaçlaryny öňe sürdi. Şeýleme bu boldy. Sevit derejesinde anyk hem çärelerden durmuşa geçirilmek hem iýişen gatnaşdy. Endi şunun bilen birlikde Türkmenistan häzirki döwrüň wekimlerine we howplaryna garşy görüşde ähli ýurtlaryň jewitleşip öz hem taalaryny hem güýçlerini birleşdirmekleriniň tarapdary bolup çykyş edýär. Bizim döwletlerimiz bu urda bilelikde işlemek goýunça belli bir hem derejede tejribe toplanmaklaryny bellemek bolar. Geljekde ýurtlarymyzyň sağlyga garaş ulgamlaryny we alma bağlap edaranyň koronavirus pandemiýasyna garşy garaşda egiňe berip dünýä jemgyýetçiligi bilen birlikde iş alyp barmaklaryny öýrän hem dogry boljakdyny hem nyktama isleýär. Hormatly döwlet başdanlary. Sözümü jemlemek bilen men bugünkü ýokary derejeli duşum we onuň dowamyny seredilen soragyň ýurtlarymyň we halklarymyň arasyndaky deň hukuk we öýdara bähbetli hyzmatdaşlygyň hem-de dost gatnaşyklarynyň hasam ösmeňe ýardam berjekdigini bir ananýar. Ünsüp dinleýän üçin köp sag bolun. Hormatly prezidentimiň çykyşy foruma gatnaşçylar tarapyndan uly gyzyklanma bilen dinlenildi. Türkiýe dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk keňeşine gatnaşy döwletleriň başdanlary eden çykyşlaryna bu keňeşiň ýurtlaryň arasynda hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny işleňleşdirmekde, ýolary tejribe alşmakda möhüm orun eýleýänini bellädiler. Çykyşlaryň başyna ähli umumy howpsuzlygy öpçün etmek, hyzmatdaş ýurtlaryň ykdysadyetleriniň durnukly ösüşini ýola goýmak bilen baglanyşykly meseleler boýunça ähmiýetli başlangyçlar öňe sürildi.
Türkiye dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk keňeşine gatnaşy döwletleriň başdanlary Merkezi Aziýa sebitinde geografik daýdan amatly ýerde ýerleşýän we ygtybarly hyzmatdaş hökümine ikrar edilen Türkmenistan bilen köpügürli hyzmatdaşlyk giňeltmäge uly gyzyklaryny bildirýänliklerini bellädiler. Munyň özi hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna tutuş adamdat ähmiýetli başlangyçlary öňe sürýän garaşsyz baky bir tarap ýurdumyzyň halkara derejesindäki awraýynyň bilindi galýanyny alamatlandyrýar.